Türkmen-Owan serhedinin Owan tarapynda howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşmagynyň fonunda şuňlar Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň barha köp işgäri Aşgabatdan Mary welaýatyna gelýär. Olar Marynyň hukuk goraýjy edaralarynda ýygnaklary geçirýärler. Aşgabatdan gelen bu resmiler Marynyň hukuk goraýjylaryndan ilat arasynda Owganstandaky uruş ýok ýaly edip görkezmegi talap edýärler. Olar bu barada ilat arasynda dowul turuzýan adamlary wagtlaýyn tutsak etmegi berk tapşyrýarlar. Şeýle dolar Owganstanyň Türkmenistan bilen serhedinde yerleşýän Owanyň goloýunda partlama bolandygyny aýdyp, bardada taýýar bolmagy ýöne algyramazlygy hem duýdurýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň resmileriniň geçirýän bu ýygnaklary Owganstanda Taliban jeňçileriniň Owan hökümet güýçlerine garşy hüjümlerini güýçlendirip, ýurduň Türkmenistan, Özbekistan we Täjikistan bilen serhetleşýän ençeme demirazyk etraplarynda gözegçiligi ele geçirýän wagtlaryna gawat gelýär. Habarçymyz Marynyň hukuk goraýjy edaralarynyň bir näçe işgärine salgylanyp, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň resmileriniň mundan 10 gün çemesi odal welaýata gelip başlandygyny aýdýar. Ýöne olaryň anyk sany barada häzirlikçe maglumatyň ýokdugyny belleýär. Olar Marynyň ähli hukuk goraýjy edaralarynda şol sanda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň welaýatdaky şahamçasynda we polisiýa bölümünde her gün ýygnaklary geçirýärler. Aşgabatdan gelen resmiler hukuk goraýjylardan ilat arasynda Owganstanda uruş ýok ýaly edip görkezmegi talap edýärler. Bu uruşyň biziň ýurdumyza täsir ýetirmeýändigine, serhetde hemme ýeriň rahat we asudadygyny aýtmaly. Şeýle-de olar bu barada ilat arasynda dowul turýan adamlary wagtlaýyn tutsak etmegi, olar bilen düşündiriş işlerini geçirmegi hem berk tapşyrýarlar diýip efirde adynyň üýtgedilip Rahim diýip tutulmagyny soran marly hukuk goraýjy işgärleriň biri habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri Owganstanyň Türkmenistan bilen serhedinde yerleşýän yerli ilat tarapyndan Marçak 3 diýilip adlandyrylýan Owanyň goloýunda partlama bolandygyny hem aýtdylar. Ýöne olar geçen hepde bolan bu partlama barada hiç bir ýerde gurrun etmediligi hem berk tapşyrdylar. Diliňizde berk bolun, bu barada hiç ýerde gurrun etmäň diýip yerli hukuk goraýjy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň bir işgäriniň sözlerini tistirledi. Bellesek bu maglumat Türkmen häkimetleriniň Owganstan bilen serhet ýakada yerleşýän Serhedabad öňkü guş etrawyna goşmaça Harby we Lukman iýberýändigi, serhetde howpsuzlygy güýçlendirýändigi barada geçen hepdeniň ahirinde gelip goşan maglumatlaryň ýa-da gawat geldi. Maňa aýdylmagyna görä ol ýere goşmaça eskerler we Lukmanlar uğradylýar. Polisiýa işgärlerinden hem Serhedabada uğradylýanlar bar diýip Azatlygyň çeşmesi 9 iýulda gürrüň beripdi. Yerli hukuk goraýjynyň habarçymyza aýtmagyna görä, geçirilýän ýygnaklarda bardada taýýar bolmak ýöne algyramazlyk barada hem duýdurulýar. Islendik wagt guşga gitmeli diýilip bilinen raýatlar arkaýyn ýatsa-da siz hukuk goraýjylar eşiňizi geýip ýatyň. Şeýle-de şu günden başlap Marynyň aeroportunda 2 sany harby dükçör taýýar durar. Günde işden çykjak, yaramok ýa-da dynjalşa çykjak ýaly bahanalar bolmasyn diýdiler diýip marly hukuk goraýjy belledi. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň geçirýän bu ýygnaklary Owganstanda Taliban jeňçileriniň ýurduň Türkmenistan, Özbekistan we Täjikistan bilen serhetleşýän ençeme demirazyk etraplarynda gözegçiligi ele geçirýän wagtlaryna gawat gelýär. Geçen hepde Azatlygyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri we habarçylary Türkmen-Owan serhedindäki ýagdaýlaryň howsalalydygyny belläp, ahaldaky harby bölümlerden Owan serhedine goşmaça güýçleriň iýerilendigini habar berdiler. Şeýle-de olar tutuş ýurt boýunça ýaşdaky harbylaryň harby bölümlerine çagyrylýandygyny hem aýtdylar. Mundan başga habarçylarymyz Türkmen häkimetleriniň ilat bilen watançylyk ruhuny ýokarlandyrmaga gönükdirilen gepleşikleri geçirýändigini hem habar berdiler. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki habar beriş terişdeleri Owganstanda yaramazlaşan howpsuzlyk şertleri bu ýerde dowam edýän çaknyşyklar barada habar bermeýärler. Şeýle-de Türkmen häkimetleri yerli hukuk goraýjy edaralary bilen geçirilýän ýygnaklary hem açaçan agdamaýarlar. Bu barada Azatlygyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginden Marynyň polisiýa edarasyndan kommentari almak synanşygy hem netije bermeýär. Ýöne geçen hepdeniň ahirinde Talibanyň wekileti Türkmenistana
sapar edip ýurdun Daşary işler ministrliginde gepleşik geçirdi. Resmi Aşgabat Türkmen tarapynyň çakylygy esasynda amala aşan sapar barada hiç zat habar bermedi. Ýöne Talibanyň Katardaky syýasy idarasynyň resmi wekili Muhammed Naim Azatlygyň habarçysy bilen telefon arkaly söhbetdeşlikde radikal hereketiň wekiliýetiniň Aşgabada eden saparyny tasdiklady. Talibanyň resmi wekiliýeti Aşgabatda saparda boldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginde Taliban wekiliýeti bilen türkmen resmileriniň arasynda gepleşik geçirildi. Iki ýurdun arasyndaky iki taraplaryň ykdysady we syýasy gatnaşyklar şeýlede howpsuzlyk we serhet meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy diýip Taliban hereketiniň resmi wekili ma'lum etdi. 1-nji maýda Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyna halkara güýçler Owganistandaky 20 ýyllyk uruşdan çekilip ýurtdaky goşunlaryny çykaryp başladylar. Şondan soň Talibanyň ýurdun onlarça etravyny öz gol astyna geçirendigi aýdylýar. Munyň netijesinde Kabul hökümetiniň we Owgan howpsuzlyk güýçleriniň sinmagynyň mümkindigi barada howatyrlanmalar bildirilýär. Türkmenistanyň Owganistan bilen 804 kilometr uzunlukdaky serhet araçagy bar.